Salam. Selam. Telefonumuz arada что это كده جاهزة بلام. Ha, alın. Sağ ol. Ay ele çıkarana kana. Kalı sağ olun. Ha, böyle sağ olun. Alo. Alo. Assalamu alaikum. Yani şu nomurdan can gelipdir. Ha, yaňy bir gyzaga da jaň etdi. Adı nämedi? Yo, adyn soramadym. Balya. Bar haberleşiriz. Balya da. Ba, sağ olun. Yine şumay. Kawdas. Näme? Ýanky eden çyşykdym ya hordumy? Aýa da figuratlan förmendirne. Boyun ýandyrakdy. Boyum ýadyma şona goý boyuna da tetir ipkeş seretmedim men. Wapşete sen kim adyň näme? Adım Atakan. Balya jaňady. Böyle. Guram. Ýokda benim. Kawdas. Ýankynyň elinde braslet adymy? Seretmedim brat eline. Gaşy nälik? Gaşyna da seretmedim. Demapçy nämiş edýän? Men brat kydylmaga da nisýän. Nirde? Awa. Gydyl alýasam, gydyl satýasam. Iň gymmat bahalardan gydyl alýas brat. Şol istisýän senen men ýöne binjalyk edip dursun men ismi etsem o. Bawly men näme gydyllam çarşyrmana barja onu bar ýana. Bolly brat mesele dal TikTok girsen aýna gold tip bassan nomerimiz amma. Adres nirde? Adresem ma Mirweste brat. Arkaýyndan gydyllaň jemle gelýän aýna golda iň gymmat bahadan. Hiç ýerde başga tapaň arkaýyn gelbe. Bolly dawaýdy.